TRB Show Production. Titre geçirilenir. Kadın cidiyeni yürügünyen ten bilen Hiçbir hayrı yok tarihtaki tegmilen Gıybat eden talebi yürügünyen ten bilen Öngüräge mağam deyip görülüştü men bilen Ünku ödeler aydımım köpesine yaraptır Şu sebeplerden emil içine gepim döreptir Inni dilim saklacak korkuyum döreptir Şu sunudun beyiklerim şu yollardan öreptir Ayla vaydım ok dene gönüden Şoňa çüýün arkamda olurla tegmilen Yalan töhmetler artdyla bar giden Eňiňden bu sözleri almarsyň özgöden Terbiýesiň sen allam herýe Garip mehmana salsyllar töreye Diňe saglyk galan hiçle Bir zady bolarly halalja işle Nobatyň gelenini goýsaň ýaşy Her zady öňünden duýsaň ýaşy Nede şahir men nede başy Nede ýaşy men nede başy Nobatyň gelenini goýsaň ýaşy Her zady öňünden duýsaň ýaşy Nede şahir men nede başy Nede ýaşy men nede başy Käteler ýeňilýän gıybatlardan demegýän Ýaşlyk meni allamakçy ýöne Ruhsat berme terbiyem Näme diýseň özem görmerin men gaty Ýöne haýşym garalama sungaty Öňümde açylsa da her dürli müň gapy Her sene giremde edýäňi sez gepi Adalaty deňlik gözläp köperlere aýlanyp Jointikde ilham köýnek geýip öýe saýlanyp Ýaşlaryň içinde saýlanyny men näme Krasnavod mikrorayony menne köpsi bilýärmi Şoň üçin gaýrat ediň besediň gönlümeni Käbiriň ömrüne görele dakyň gurlany Boýnala leňna gallama dowursy ýanymda halipam oglalan gowusy Men ökedim hiç kim, il bilen adım men Tanamasam tanışlyk ve peserektir ýardym men Näme edeýin ýadyan şo başarýan zadym men Köpsine gawat gelýär içimdäki odum men Nobatyň gelenini goýsaň ýaşy Her zady öňünden duýsaň ýaşy Nede şahir men nede başy Nede ýaşy men nede başy Nobatyň gelenini goýsaň ýaşy Her zady öňünden duýsaň ýaşy Nede şahir men nede başy Nede ýaşy men nede başy